Aprel ay Gowslar üçin. Gows bu 2025-nji ýylyň aprel aýy üçin size iň möhüm habar. Siz muny eşitmeli. Aprel siziň üçin ajaýyp mümkinçilikleriň we ykgal kararyň aýydyr. Siz uzak wagt bäri ütkeşikle garaşýarsyňyz. Indi bolsa, olar gapyňyzyň agzynda. Mali we karýerada uly islegleriň wagty geldi. Aprel aýynda sypdyryp bilmejek şogul pulsatlar bolar. Täze taslamalar, garaşylmadyk teklipler ýa-da köpden bäri garaşylan wizipe. Emma zat batyrlygyňyza bagly bolar. Esas zat töwekkelçilik etmekden we öňe gitmekden korkma. Galy bersede älim seniň tarapyňda. Ýeki Gowslar taýyn bolun. Bu ay durmuşyňyza tersini urup biljek garaşylmadyk duşuk getirir. Ýöni ýadyňyzdan çykarmaň. Ýoldaşyňyz diňe bir özüne çekici bolmaly. Eýsem, içki oduňyzy ýakmak hem ukyply bolmaly. Gows, gatnaşyklaryňyzda çuňur ýakylyk döwür gelýär. Esas zat duýgularyňyzyň hakda açyçan aýtmakdan we görkezmekden korkmaň. Bu siziň gatnaşyklaryňyzy güýçlendirir. Ykbalyň duýdurşlaryna ünsiz bolmak möhümdir. Aprel aýynda ýylyň iň möhüm kararyny almaga kömek etjek izlen hakykatlar size aýan bolar. Duýgularyňyz äsgermezlik etmeň. Ol sizi dogry ýol alyp barar. Bu wideony kabul etseňiz, men ütkeşikligi taýyn diýip tesirlerde ýazyň we kanalymy ýazaryň.